Hany imolary çykaryberiňle gaýta. Erkegiňem aýaklary ýügürge ýügürip gitdi. Sag Birlikde çün. Uzakrakdan. Bu birinji skorsudan şunu bassanız ikki skors, üç skors boladan bu birinji skors bolady şunu. Şuna da bir şeyden bu birinji skors. Videoga düşürsün. Indi Şuňa çydabilmeýärdik dämi? Bu ikinji skorsudan uşu bu. Katdyrak. Awa, katdyrak. Tezräk Bu işledi. Üçünji skors bu ucu. Bu birinji däl bu. Ýem öçüp bassaňyz öçedi da ucu birinji skorsdan. Budan ucu ýene de modelini goşady da. Özüňize bildirgende ýokarraklany massaj etdi. Onsoň ýene de bu bu ucu arkasyny massaj etdi da ýakyn ucu. Ana. Säwilgenseň boldy. Awa, birinji skorslardan bu hemmesini. Uşu, onsoň muny üçünji skorsuna hem ötüp bilersiz. Muny ikinjiye ötüresiz. Munam ikinji, i munam ikinjiye ötüresiz. Kat şumy? Iň Awa, kat. ýok, ikinji skorsu bu. I üçünji hem badan bu ine. Ine. Arkasy üçünji skorsam bu ine. Şuňa çydabilmeýärdik. Ha. Indi muny bire öçürdik muny, birinjini öçürdik, gördüňizmi? Munam öçürdik, i munam öçürdik. Gördüňizmi? Hemmesi öçdi hazır. Indi sen birinjini o işletelim. Astana. Tamam, asla anı işletelim. Budam munam koşularız. Tam üçüsünem iň astanynda koyup işletip bilesiz. Selam hoşmalı. Tamam, iň astanı da bu yine. Iň astany. Sen urgeni var şu. Öçecek bolsanız bunu bir basarsiz öçedi şunda değil mi? Rahmet. Tamam. Basarsiz işledi. Hany imolary çykaryberiňle gaýta. Vallahi. Ha, Resul balam rahmet. Ine menem geldim enesimem men. Resul Aý. gübergenli. Hany bu aýtyp beriň özüňiz. Resul balam rahmet. Ine geldik ayaklarımız masaj eden ýörüpse rahmet. Hudaýym sag-aman ýürgeýsen. Züm, Zümret bilen deň ýaşap, deň karyşyp. Erkegiňem aýagyny ýügürip gitdi. Erkegiňem aýaklary ýügürge ýügürip gitdi. Amin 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 inşallah. Meniki ýagşy, men çydadym ine massaža. Erkeň çydamyn durupdy. Aslan aslan ürgen. Birinji skorsda asta asta anete barasız. 15 minutdan köp oturmaňladan. 15 minut e, masaj etip olsun awan. Bundan keyin dem alasız bir yarım saat, bir saat, 2 saatdan soň ýene netip bilesiz. Günde neçe mertebe otursa boldy? E bir 2-3 mərtə otursanız bolady, ondan köp emas lekin. Ava. 2 mertebe. Ava 2 mərtə ava. Azan geç bolady. Okunda koymalı. Boladın. Yaxşın. Ýagşy rahmet. Sizlere de rahmet. Erkeğe. Amin amin sag bolun. Sag-aman ýürüňle, sag-aman işleňle. Sag bolun. Bize 15-inden soň gelýär. Ayak masajörlerimiz şu wagt birem galmady elimizde. Şu wagt soňkusyny getirdik. Şu adam e, magazinde 10 sany adam bellendir uje. Hazırdan özüňizi aýatyp goýuň, ýazyp zat edip jaň ediň bize i aýyp goýar siziň üçin. Bolmasa ýetenokdyr dostlar. 20 ştuk mu 25 ştuk gelip otyr ondan kän däl. Uje 10 adam bar e, ýazdyryp goýan. Şoň üçin öňünden özüňizi ýeriňize alyp goýuň. Ana şoň ýaly. Näme diýär? Dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýandyrys we öýüňize çenli şuň ýaly edip getirip dostavka edip berýändiris. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň. Ergeç Dyzy magazyny hemişe siziň hyzmatyňyzdadyr. Dawayt.